kadırdanlar. Gurbanlar ediydi sunugot hakkında şeyle setirleri var. Sunugot demek näme bilýär misiniz? Ele alýalar da ýiti keferi. Lokadaşın ähli artık bölegini ýonyp döredýärler ajap eferi. Artık maşlyk düşmanlar sunugotun. Tygşitli bolanda beýikdir nama. Men pikirimi bir söz bile aýdýakam, o ýerde 3 söziň geregi näme diýe. Garan sunugot artık maşlyk halanyk. Sunugot nepislik inçelik gowurýar. Ýöne sunugotlaryň içinde iň naýbaşysy bütün dünýäde aşperlik sunugoty hasaplanýar. Bizim yurdumuzda aşperligi sunugot derejesine eltmegi başaran, ençeme şägirdler yetiştiren we yetiştirýän, öwrünmekden lezzet alýan, tagam taýýarlamakdan lezzet alýan bir aşper bar. Ol şu restoranyň aşperi, şu restorany döreden ýigit Döwlet Permanow. Biz Gyzgalar restoranyna täze proýekte başlaýas. Proýektimizin ady Ak Telpek. Näme üçin Ak Telpek? Aşperiň kelletindäki telpegi we türkmeni edýänem owadan Ak Telpek. Garad şu manyda biz proýektimiziň adyny Ak Telpek diýip adlandyrdyk. Ak Telpek proýektini ýadga geçirýär, montaj edýär, size ködürleýär. Ak Kepter Production. Başlady onu. Salam, hoş geldiniz. Göremören şart. Aynen şart. Peki, devletin başına ben Gyzgalar hakkında dikkat çektim. Proyektimin nähilini aýtdym, ikinji planyny aýtdym. Ýöne, kemelere gyzykly. Men aýtdym Gyzgalarda ustad aşperi bar diýdim. Döwlet Permanow diýdim. Ýöne Döwlet Permanow kim? 3 sözlerde aýtmaly bolsa näme diýersiňiz? Şef. Söz diýmek gerek. Ýöne 3 harfda şef. Men aslında yapman konuşucular şu aşkana hatta şu gepleşimin dörümlerine karşı interyerim sebep oladır belki Gyzgalar geldim, davarada gatnaşdym, sizin tagamlaryňyzdy dadyp gördüm, haladım. Soň bildim birden şäherden bardygyny we şu datlary milyonlarça tomoşaça ýerleşlemede we watandaşlamada ýetiretmeýärdi. Şeydi ben Ak Telpek diýen gepleşip berdi. Gepleşik dörenimden sizi gutlayan. Birinci gepleşigimiz menimken şeýle gepleşik dörer alyp bararys watandaşlarymyza, mehmanlarymyza ýetireriz, düşündüreriz, okudariz, öwrederiz, düşünmeýän zatlaryny görkezeriz, bişireriz, sonra olaryna jogap bereriz diýipken arzu edýärdim, pikirlenýärdim. Mene Hudaý tarapyn şu gepleşik başlady. Sizi ýene bir tapar şu gepleşigiň birinji sany bilen gutlaýan. Benim sizi gutlaýan. Aslında bu iň owadan gepleşikler biri bolar. Biz pikirlenýän sebäbi Döwlet Permanowyň bir sözi bar. Adam kaçyn bagtly, kaçyn garmy dok bolsa diýär. Hakykatdan ham adam dok wagty bagtly. Sebäbi gowy iýip nahardan, iýmitden lezzet almak her bir insanyň, her bir adamyň iň ullukan bir borç diýsem bolar. Borç sebäbi organizm talap edýär, şoňa görä de organizm talap edişine görä de biz iýmitlenmeli, bişirmeli, restoranlara gitmeli, maşgalamyz bilen gitmeli, öwrenmeli, itegdali. Ne, şef aýtdy, sagdyny iýmit, dogry iýmit, darty iýmit, bizim durmuşymyzyň dede, o owadanlygy diýdi. Şuň şu proýekti gollaýan Ak Telpek Production'a owadan ülke hojalyk jemgyýetine aýratyn sagortyny aýdýar we şef Power'ın ödüni hem-de Gyzgalar kompleksine sagortyny aýdýar. Şu ideýam gollarňyz üçin. Sağ olun. Şu ideýany döredip pikire getireniňiz üçin biz size sağ bolsun diýär. Ýene ilkinji temamyz şu. Gadazarlar Türkmenistanda 7-nji gerek karşı görýär. Sirlamadyk görmüşler bar.
şefa material gerek, önümü gerek. Şol önümden täze naharlary, tagamlary çıkarmak üçin bazarlarymyz, marketlarymyz umuman rynok pozvoляет edýär. Ýöne biz öz kompleksimizde, restoranymyzda ýöri sıravany açmak ideýa geldi, pikiri geldi, arzu etdik. O arada sıravanya peynir önümleri tayinlamak, özümüze öndürmek, özümüz müşterilerimize bermek biz üçün ullakan avray. Restorana birinci dana plus verýär. Tebe öz önümüňi özüň öndürýän, ýa-ni öndüren önümüňe de özüň jogap berýän, werini ädim edýän. Şu komplekste restorana değişti, sıravany açtık. Sıravanyada usta sıravarlarımız var. Keykkenece dip sıravarımız var. Ana uçuyoruz okudu Adigeya'da. Совместно şovlen bilelikte imine İtalyanski, Fransuski, kever Kafkaski sıyırları, brinzaları, yumuşak sıyırları, gahta sıyırları öndürüp başladık. Ve bizim şu menümüzde, şu tagamnamamızda kän naharlar öz peynirlerimiz bilen güz ve kış mevsimi bağışlanan menümüzde öz sıyırlarımız kän olanlyk. Şolaryň käbir tagamlaryny şu sıyırlardan mesela peynirlerden tayinlap berjek şuň. Ara şuňky taýýarlanjak tagamlar hemme günümde ne sıyır var? Da. No. Ya popробовал şol önümi. Yani şol önüm yani gözüme düştü de açıp barlak göreýin da. Yani diňe sıyırlardan ederse ýip gördüm. Yani bu önüm gat ideýän. Näme ideýän, näme pikir geldi, ideýam geldi. Hemme müşterilerimiz, mehmanlarymyz yani tomatny supy, tomat çorbasyny, turetski we italyanski we ispanski we hemmesiniň görnüşleri tapawutlanýar. Ken restoranlara öğretimi üçin gidýärler. Şonu pikir etdim, davayti şu gepleşimde ýadaly, görkezeli, men üçin hem gyzykly, näme boljagyny, şol sıyırdan daşary bir san tomatly supa taýinlap görel diýip teklip berýär. Oho. Batgo, indi şu tomat sup diýenizde bir da aýdaýyn, gepleşimde iň başynda näme gaderda tomosha edýärler. Döwlet şefiň bir häreketi bar. Kim önüme göwli yetmese, öz sinagyndan geçmese, haýdyr önümçilik bolsa da şol önüme aşganasyna ulanmaýar. We başgalara ulanmak maslahat bermeýär. Dine onda siz şu nur önümini ulanmagy maslahat berýär. Şuň bişirip görjek. Ýa-ni näme bolar, nähil bişer özüňizden da adarsyňyz. Meniň öz menýenýam bolar, siziň menýenýaňyz bolar mehman hökmünden. Şol supy, şu çorbany bu şertlerde köplenç pomidorlar turşu gelýär. Ýöne mewsime göre edilipdir, ýapylypdyr. Mene gatly hal. Zaten boşmak gerekli taýinna. Taýin. Blenderden geçirer. Diňe bir nüansy bar, blenderden geçirip bolansaň elekden geçirmeli sitadan. Ştoby ýanky pomidorun gawjyklary öňüne düşmeli ýaly. Abastanom. Сейчас посмотрим, näme bolýan. Bu tomatly çorba bankada taýin görnüşine diýilýär. Da, может. No, geljekde bu önümüň daşyny aýryp konserwe etseler has gowy. Taýin tomat. Beraber taýin. Luboy, daş türkmen millet tagamlarymyzda da taýin dogramamyzda da adymyzda tomat ulanýas. Şunu açyp, göni goýan ýagdaýyňyzda, ýani daş arasalanan taýin tomat bolýar. Gara türkmen mehman söýerligi diýilse, näme aýdardyňyz döwlet? Men mehman söýerligi biziň türkmen saçaklarymyz bolalyndygyny, bereketimiz kendiňini görkezýän alamat. Restoranlarda çörek bilen öňüne çykmasa da müşteriň suw bilen öňüne çykylýar. Suw goýulýar, çaý hödürlenýär, kofe hödürlenýär. Ondan soň ýa-ni çöregimizi, galan iştahçalarymyzy, naharlarymyzy müşteriniň saýlan sargydy boýunça taýinlap berýär. Birazajyk nur kampaniýanyň öndürýän meskesi de var. Şol meskeni olanım şuň Şu hatda
faydalı şöyle mekan bu da yani şu nur o dönüm köy yani nur ma uzun geldiğimizden şu mesela burada da çakalıdan sonra çıkıyor Stress bu miktarda margarin aralığından tek kategoride ürün. Ürün nedir? Miktarda canlar, cıvıtın yağlar, canların yağ, kolesterin çok oluyor. Stress'te kolesterin ağır oluyor. Fidatı şonda. Margarin'den fil yok oluyor. कारण spray'den 10 kilo karotbatını öyle alıp ve bana tamam yaradı size. Bizim tağamın indi barlaq görürüz. Men yana hakikaten ne znam što tako se şunu psikologlarına ne öğrendim. Bu psikologlar var eken. Öyle bu da şunu mikye divayt diye no. O öğrendim. Da. Şunu mikye diyecek olan yok mu spray diye ana şunu öğrendim. Ter önüme tekrar halka öğretmek değil mi? Zapaq. Nipla xoy. Elbette. Men kan spread olan ko'ramoq yana. Onun şu nimetini koyardım. Ter önüme halka salma film olur. O satılma diyen fikri etme. Önümünü doğru takip düşündürenlerini koyardım ben. Buraya şunu spread divide dediler. Mikye divide diyen o da mesela için. 10 kilo karottan getirdiler. Onun ece mikyen koyarım. Ece ilk gördüğüm ortamını bilmedi şu. Mikye duruyan koyar. Yine şunu mikye diyen Qarab, devam edelim. Chorvamiz pishgancha Yorita operativ zakuskamizni etib berajak. Biz kelajakda restorandan tashqari, siravalniyadan tashqari konditer önümlerini ve çörek önümlerini öndürecek proyektimiz var. Şonu eyamıcı biz gluten ve biz laktozu, çörekler ve desertler öndürüsümüz geliyor. Şun bruschetta etcek. Bruschetta это итальянская закуска. Можно сказать на русском языке бутерброд. Это ржаная, bizim случаемызda это гора çörek, bezglutenovый. И şunun üstüne Yorita size hazır zakuska etcek, öz sığırlarım bilen, büyük önümler bilen. Şu çöreğin görünüşünde baget değil yani. Da, baget. Baget'in görünüşü katken, baget klassический var, baget уже под заказ edilen önümler var. Yine şu an hamirini düdüğü koyayım ya, yine şekli forması. Şekil baget oluyor. Yine şekilde nerede baget? Hamir, ütküye, yani diyetetik var, niska kalorini var, sotrubimi var, her şeyle konuşup. Eğer de çörek ürünlerini saylamalı olursa haydi çörek ürünlerini işleyen Önümçülük. Önümçülüğümü saylayan. Конечно. Öz önümçülüğümüzü saylayan. Ne için? Gelecekte biz öz önümçülüğümüzü yola koyanmasak, biz öz texnologlarımız, öz pekerlerimiz, öz aşpezlerimiz bilen hazırdan eyamızın şu an resept uğralarını şu an iş yapacağız. Men size halipa diyen birgiden şagirdlerimiz var, aşpezçilik boyunca yetiştiren. Ve ödünüz kimin şagirdi? Halipan bir kim ayıp bilirsiniz? Birinci halipa men qalqam. Qalqam bişiriye, hazıran bişiriye, qovu bişiriye. Son qalqamın ulduğunu, o da hazır aradan çıktı o yok. Yani kiçilikten şunun terbiyesini alıp hemmemizden bizim maşgalamız erkek kişilerin bağırsan pişiriye. Ondan sonra yavaş yavaş okap başladık, özümü tanıp başladık. Kevir restoranlar gidip iptal edip başladık. Sonra neyel tayinlen için fikirlenip başladık. Öğrenip başladık, kızıklanıp başladık. İş edip edim bilen daşarıyordu okuwa gitmen oldu Ukrayna. Şu tayda okuduk. Boş vaktimizden bir derek geçirmeliyip hüner öğrendik. Şu hünerem hazırki vaqtda öz yurdumuzda, öz restoranlarımızda devam edip berdi. İşte. Şimdi şu avokadonu bölükle oturuyorsunuz. Da. Avokado tapılmadık yerine avokado ne ve önüm bile çalışırdınız? Avokado birinciden bazarlarımızda keyin.
Aydaly öýde ýok. Şuň ýerine näme öňüňe bolar? Bunun Alternativ. альтернативу я вам вот так сейчас ставлю. Getir. Hemmetin ver. Getir hemen açınkalar. Edili şu Zakusko'da diyemokta umuman avokado öğünümünü alternatif olarak başka näme öğünüm bolup biler? Avokado ön альтернатива маринованные кабачки. Bolup biler. Бoluп biler спокойно. Маринованные кабачки на слайсе bize маринованные рулеты. 100% otağan berenok yöne şu avokadonun terligini, освежающий aromatını ve şu yankı питательный adamı dok avokado yiyen вообще сытная вещь. Она и не фрукт, и не овощ. 50 İlk 50. peydalıyım biri yanlış mı? İlk peydalı sebebi правильное питание da kendi oluyor. Dermatına peydat kendine. O da var, Allah, o da var. Sebebi men Victoria Beckham var. Modelini industriyada özüm tanıdığım şahsiyet. Şu Victoria Beckham'ın nemesine, ritsonuna esası imisten biri avokado'nun kokatı. Ve eğer de avokadodan başka da hıyar maslahat veriyorlar şeyler mi? Hıyarım qoğuy. Men из-за вообще люблю кабачки, как говорят. Кабачки да он жидкости soğuy az. No yank terligi salatların içine de teryağdayına kabaçkini ulanma qoğuruyor. Sehel duzu bilen marinat veren suğunu önürüp ütgö diye. Смазку дайте, пожалуйста. Devlet şefin degustatörü kim esas degustatörü? Oo. Devlet şefin esas degustatörü müşterilerimiz. Yok, size tankidi bir birlik edip bilen. Kimçiliğini aynı bilen adam. O kakam ol. Kakanız yönü Aşkavat'ta derler. Yok, kakam Aşkavat'ta. Şonları da tankid edip geçiyor değil mi? Ay, siz gelip dursan onun siz aydarsınız. Yok. No, umuman kakanı tankid edip bilen bir adam. Başka var mı teoremde sizi tankid edip bilen adam? Benim evindeşlerim, kardeşlerim, beylek restoranların şef bağırlar, elimi damı benim kapımda, mıyıkmançılıkta, hemişe de men menü təzeleyen, olar çağırayan, onların hemmesini sıylayan, hormat koyan, onlar da geliyorlar, öz мненияларын, öz fikirlerini aydiyalar, käbir yerde maslahatlaşyaz, käbir yerde diskusiyada bolup bilýär. Umuman bizim hünärimiz gaty gyzykly ve aşpez вообще повар hünäri köpüsü pikir edýär. Как сказать, несерьезно, на самом деле aşpez hemmesine de gerek uludan kiçäçeni. Aslında aşpezçilik sınıvatı, men fikrimçe, kärlerin ve sınıvatların içinde naýbaşdy. Men hatta aşpezin lavatyny söýýär ve 2017-nji ýylda bir film döredipdik. Diyara bir film. Şol filmde, şol film aşpez haktadı. Gördüm. Adat dönmeli fa baş keşfetini. Ve şol filmin görünmöňine de sebäp bolan toýmakaların biri bolupdy. Umuman aşkana diýjek bolýanlar, men aşkana bilen hemişe gyzyklanýar. Özüm bir ýetgeş aşkana ustada diýiljekler. Ýöne türkmen tagamlarynyň içinde döwlet şeýle sowal. Haýsy tagamda syr bar? Ya aslında türkmen aşkanasynda syr barmy? Var. Yöne biz peynir diýip atdyk. Peynir, Allah peynir var. Peynir, son gelmedimi bir de şu peynir? Son geldi yöne menin bilýän tagamlarymdan soňky döwürde gaty bir ady belli tagamlaryň biri peynirli gutaplar var. No, Türk aşkanasyndan gelmedimi şol? Şol imina kökümizden diňe gurut. Bar bize. Süzmeden edilýän yankı nähil diýsemke soğuk ýagdaýda süzme, onun için çörek, ayran däl, o çalan däl. Çalma mı kaya? Çalma. Teksturasy gustoy, qaymak ýaly. Ýadyma düşýär, çörek dograp, yankı üstüne qaynap duran meskany goýup çöreň, üstüne de şo süzmäni yankı çalma diýip goýýan köne. Ovma diýen naharam bar. Ovmaçam bar. Ondan da aşaryýan süzmäni üstüne goýup, üstüne de gowurulan sogony, umuman aslamlaryna nahar ýalap,
iýenlerini bilýän. Soňam ýanky gurt könellikden gelýär. Gurda da bizem ulanýas, häzirki döwürde gurt edýäse käbir daşar ýurtdan gelýän myhmanlara gurdy her hil souslar bilen marinowat edip padaçamyz bar. Anaka trüfel bolýar, fransuski trüfel. Сырный трюфель, шоколадный трюфель мы делаем сырный. Сырный трюфель ýalyk bolýar gatyja. No razny marinady. Häzir telekeçiler töölemi her hil zatlar öndürýär. Bazarlara çykyp görýän renkli önümlerim, gurtlaram, batiken töölemi. Indi şeýle sowar. Gurt dünýäniň indi iň naýbarşy aşkanasy Fransuz aşkanasy hatap bolýar. Masalan şu. Dünýäde käbir aşpezleriň, käbir jurnallaryň aýdyşyna görä Fransuz aşkanalar ýöne her bir ýurdun öz kökü bar. Her bir kökü bar, şo köküň özüniň hem taryhy bar. Fransuz aşkanasy bütün dünýä ýanky Fransuz tagamlary bilen, onuň ütköşük pişirişi bilen, onuň ütköşük padaçasy berilişi bilen tanalýar. Fransuz aşpezler, meniň tanayan aşpezlerim hiç çaçanam ter däl önüm ulananok. Edip bilselerim hemme önümleri öz restoranyna önürüp müştere hödürleýärler. Ya da bilýän 100% bilýän pastavşikler, öndürjüler, telekeçiler bilen işleşýärler. Sizem şeýle de şu. Bizem şeýle. Indi şeýle sowar. Dünýä meşhur aşpezlerin hemme bazarlardan başlaýar. Bunu bazardan başlaýar. Sizem hem şeýle. Awa ýerden turýas. Bazara gidýäs. Bazara gidýäs. Ondan çykýas, marketler aýlanýas. Ýörüýte näçe ýyldan we işleşip gelýän etçilerimiz var, tawukçularymyz var, tawuk önümler öndürýän var. Hinduş önümleri öndürýän ýörüýte fermalar bar. Köplenç indi men tawukdan, etten şol önüme geçip başladym. Käbir naharlarym boly meni ýeňlirak bolar ýalyk. Hinduşuna edýäs. Gyzykly käbir tarapda özümde de gyzykly bolýar. Nähili öz ýerli çyýmalymyz bilen işläp önüm çykarmak. Ýöne töölemi gaty gowy fermalar işe. Ondan soň göwönüm günne ter, günne svejalýas, günne şu bazara çykma däl diýselerem şo gün bazara çykylýar sebäbi göwönüm otlar günne Ondan siz mevsimlerini önümü taraftar şeyleme. Kän aşpezler mevsimlerini önüm. Kän sebäbi tomuslar käbir önüm has gowy ýetişýär, şondan gowy bir tagam çykaryp bolýar. Gyşda ýam o önüm ýitýär ýa ütköýär. Ondan soň ol önüm aýrýas, täze menyumda täze. Şu dekabr aýyna gadam oýdyk. Şu ilkinji aýy pasna başladyk. Näme önümler mevsimlerini önüm şu wagt. O. Tak. Kädimiz. Teredin, ana şu ýerde Gyzgalar restoranynyň syr önümçilik aşkanasy sıra bar, ýani syr önümçilik aşkanasy bilýärmi? Syr bolup bilen. Aha, mozzarella cherry, burrata, adygeyski syr, halloumi, suluguni, çiçil, kakamber, kaçota, garad dünýäniň tejribesinde nähili görnüşli syr öndürilýän bolsa, indi şu syrlaryň hemmesi Gyzgalaryň özüne döwlet şefiň ýol başçylygyna we syr öndürmekde ýürüte bilim alyp gelen masterňyz kim diýdiňiz? Keyik Töräýewna ustadyň ellerinden çykan syrlaryna şu ýerde hemde şu wagt şefiň elleri bilen özüniň hyzmat etmeginde Говорили про авокадо, вот вам кабачки. Ого. Кабачки адыгейский брынза bilen начинённые. Garad, kulalik. Ýa-çäň, soňra öýüňe gidip çykýatýam. İşem başgalar edýär. İşten açyk bolsun ýa, ýene beýle gaýdan. Etapi önüm syr şu ýerde. Zakuska diýerler, orusça mene türkmençe taýak gelýänçe ýumruk diýäýmesem. Garad, kabaçkiň içi syrly, balyk men.
balık. Balıklı balık näme balık? Şonga. Oo, şonga benim goýan balygym. Gara çörek bilen ödüm. İşten açyk bolsun gülelek. Neme? Döwlet şeýle soraw. Bulam püre şu nurdan. Mevsim, şonda mevsimi renki has bozması ýalyp. Ýeköýe däl şu nuruň näme goşaňyp? Ýeköýdi. Ýeköýdimi? Ýeköýdi. Be. Bulam kädi. Şeýlemi? Inne, etak yerine geçecekmi? Bismillahirrahmanirrahim. Ecem işleme erikti deyip oturun oğlum bu videonu göraydı. Ece sen imanende kim diyer? Böyle olur size de öldürecek adam. Avokado alternativa toğranda kabaçkı bolup bilerdiydi. %100 tagamını vermese de avokadan yatla diyalıydı barlak var yaz. Elinize de sağlık, yüreğinize de sağlık. Tomaşaçılar, Döwlet şef diye ilkinci halifam Hakan dedi. Şoň üçin ustad aşpedin edil we mehriban kakasy üçin şu yerde täze döredilen aýdymymyz bar. Aýdym ady. Şol aýdymyň premierasyny hödürleýär. Video klipini taýýarlan Akepter Production. Aýdym ýerine ýetirýär Rahim Gökdepeli, Sadyny ýazan we Pasarif sözlerim sädi şunky. Döwlet kakyňyza aýdym hökman görsün, şol aýdym siziň kakyňyz üçin. Awalım. Yağta saçar yollarıma nurlu didarın kakım Asman demin arasına sonra videnim kakım Dinetini dağdan arka sahip var İyimi övi erkek için ayıp var Siwi mesadıma salayım kaka Vasfını aydım da yalayım kaka Dünyamı yad edin kakım Ömrümü sad edin kakım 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 Birazcık renkini biz için как profesyonel renkini pesrak görüyorlar, no? Katkıdır bolsun. İdealni. Tamam mı? Tamam, idealni. Indi näme idealni diýäniňi tomaşaçylara görkezäň nämen döwlet. Ýanky Bankasyny alın şoň görkezeli. Döwlet şefden idealni diýen sözi eşitmek gaty kyn ol. Gışyň güni garala, nämege tomsun güni garalan ýaly bir zat döwlet şef hiç akşam. Gışyň güni idealni tamakly sup pişirjek bolsaňyz, ýa-da tomusta ýapylan önüm, tomusta biziň yerli önümimiz süýjü pomidorlar, etli pomidorlar. Пишердик, Нур. Дело не в рекламе. Дело на самом деле в качестве. Диңа bir проблема, olam daşı, gavıcı var. Nam со временем ayrılıp da has koy. Daşa yurtta mesela pasta İtalya'da konservasiya hemme görünüşü var. Pasta. Diňa tamak bilen iman ower. Aha, ine döwlet şonu düşündüm. Напоминает это, что я. Aha, ine seret diýjek bolýandadım, onu eksport üçin goýanymda. Çynyňyzmy? Реально çynmaýdy. Bäh. Дело не в рекламе. Aslında biz gitdeşiň birinji tane reklama etmeli. Dälik TV sponsor gerek däli otyrdyk. Hudaý tarapyn Nur Önrýanly netimäge güýçleken şefa tidiň önümüňiz ýarady. Şoň üçin önümçilikdäkiler görýäňizmi? Önümüňiň hili ýokary bolsa
reklamany haýyş etmeseňiz de önümün hili reklama bolýan eken. Nur, nasam dele restoranda men Nurken ulanýan. Ha. Salatlarıma da konservasiýa Nur alýan sebäbi texnologlar ýani güçlü plany konservasiýa bölümü. Ha. Огурцы, помидоры, и вот это шуну отхаладым. Принцип провёрдым реально. Da. Я раньше думал, нету такого. Aha. Но появилось, мен бегали. Получается у нас томатный суп. Aha. Hiç öyle krasitil koşmadım. Aha. Şelanki önümün ödünü. Taýladymyz. Hawa. Но если кто-то любит acırak, istese acısını köpeldip bilye, fücüğünü. İstese de fücüğünü köpelde emeli. Danıma ben tomatlı krem sup. Birazcık İtalyan yatlatma için mozzarella veriyor. Ha, şu hakda daýdaly. Değerli pomidor. Yağa we duda yatırlan. Yine yağı. Ha, dine yağa mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ona basmanaktan taýlaýan. Eta bazilik, reyhanın dökülmüş. Ha. Ola bizim bağlarlamada ön bar. Şef men durulamagy ýygyňmy? Probuyum. Şu ýaý diýmän ýeşdim de helenme. Gözüm sorak durul. Seni ýaý diýen Sen aşık olsun. Bolle şey diýin. Bismillahirrahmanirrahim. Tomatlı sup. Hawa tomat çorbasy, mozzarella syrly, üstüm kakadalyp soňum ýağda saklanan onjacık pomidorly, döwlet şefiň elleri bilen taýýarlanan dadyk görýär. Ýok, ýe. Nasıl delik kuştan? Kulala kedirip duruyor. Bismillah. Evet. Normal Dövlet. İzrail şunu bakacağız. Hawa hakyky. Hakyky. Dur şef o öd elleri bilen bol ak ketdiriň oglanlar. Yani. Abi. Üfler ya. Bol ak ketdiriň oglanlar. Olo görýärmi? Şefiň öd elinden. Soň öwlersiň begli hemme ýerde. Barnamet maslahat veriyor. Kadın naharları, şvedski stol yani açık büfetler ediyor. Soğuk zakluskalar, salatları yani müşterinin önüne yiyecek yağdayına koyuyor personelini. Pahalı naharlar hem şvedski stol ya da aşpezler şu an şov hükmünü çıkarıyor. Yerine yani müşterinin isteğine göre aprizilon eti, tavuk olsun, kuş olsun, koyun olsun, balık olsun müşterinin isteğine göre ya assortimentken yine az miktarda. O любой ужин olsun, abed olsun biz arasından 7 minuttan 15 minuta çenni ara kesme veriyoruz. Yani nahar verenimizden sonra ikinci nahara 7 minuttan başlayacağız. Servirovka. Müşterinin önüne arayanca 10-15 minut geçiyor. Sonra müşteri yalnız düşünüyor. Doyup geliyor mi, doydum mu, ne şeyle. Kahvelere yani 3. ya 2. nahar gerek gel. Beni yani doydum. Ya desert gerek gel. Beni yani doydum deyip yani öz komentarlarını efsane mesela. Düşünün. Şunun için restorana geliyoruz. Обязательно zakap eden vaktık salatikten hükmen başlamalı. Sebebi işte açar yönü diyelim hop. Adam yerine göre ne için muhtarda ne mesaylap ne hemen isteğini şundan sonra müddettiriyor. Yani ağaç adam, baharlı adam geldi. Hemişe de kendi paylaya bir için o gazeteyi anam verip saylap yiyen için gazeteye gönderiyor. Birden padvacilesini çok koyasmıştırlar. Kendi yerde ağrılarken taylasa şöyle ağır naharın adı şu ilk görün sebebi yemin desert'dan mesela yengil ağrıyacağız ya işte açarlarında yengil ağrıyacağız ya yengil naharat ağırlar ödürlüyüz şeyde balans saklayız. Men yine bir zat isleg hakda aydamda tomaşaçylar aýdasym gelýär. Gadyrdan tomaşaçylar. Döwlet şefiň eýem onlarça ýyl bäri ýürüti öz müşterileri bar. We müşteriň islegini öwrenmek ustad üçin hemiçe wajib we ýürüti şef üçin gelýän müşteriler 90 öterme wadyr ha döwlet. Da köp müşteriler imina gelýär. Käbir müşterilerimiz. Yani bari kendi restoranı giydik gelýärler atak
şu tecrübem neçe yıl var olsa böyle restoranlarda işleyen müşterilerine alaram canı diye tapya internet usulün tapya, nonrum tapya restoran işleyen gıdıklarını mama şu getleşikten sonra has Qıydıqalar restoranına bir qıydıqalarının şefam dövlet. Men size bir zat aytacak. Eğer qıydıqala gelseniz ınha şu açık aşxana. Geçip oturýaňyz şefi görýäňiz. Inha kapydan gireňizde de şefin owadan ýylgyr sizi garşylaya we öz isleňizi aýdýaňyz. Eger-de siz bir hide bolsaňyz bir hidediňizi aýdýaňyz we siziň isleňiz boýunça hatda ýörýse tagam dürüdip bilýän şef var ştaýda. Ve şeyle şefin Türkmen yigidigine gowanýan we Türkmen yigitlerine we gydlarına öz hünärini öwredýänligine gowanýan. Ýene de men üçin bir daçyklar taýýarlap otur. Aslında harmony var. Häzir mevsimde çytnoy renkli gülkelenmeli bilen brokoli var. Aha. Eňinji burata syr bilen steak etip berjeksizler. O da biz havasının içinden çalıp balyan ahardan biri. Kâbeli adamlar kân garaşmalı deyip geçip kovduk yan. Nasıl delike önüne çalpış yan. Terlerine pişirler önüm çalıp bastı pişiyor ve sağlıkın yağdaydılar. İyi bütün yani vitaminleri, uglevodları, yağları yitirmen yağdaydılar. Yine bir soru var. Çalıp pişiyor diye de aslında steakler çala pişiriliyor, doğru mu? Bu haysi milletin kuhnyasından şeyle çalaca pişirilip kanı çıkıp duran et yemek haysi millete mahsus. Argentinski steakler bütün dünya tanınan steakler. Argentina'nın malları, mumaşa teknolojisi, Argentina, Brezilya. Häzirki döwürde bizim yurdumuzda bizim telekeçilerimiz şöyleme yetiştirýän mallardan o mukdarda et alıp bilen yerli önümlerde steaklary, ýa-ni aýdyşmaýan balyklary, tovuklary, hindi kuşlaryny hemme yerli çiğmala gaty beýendirýär. Şimdi steak et doğru değil mi? Men İstanbul'da, Delhi'de ya da Sancı'da bol körümde näme üçin bizim etimiz has süýjýal görnýär olaryň hudan näme üçin? Näme üçin? Bizim etimiz hakykatdan tapawatlandyr ya. Sebäbi? Sadece gowurdawmadan bir üçin ýetmişik. Birinji ölçüde bizim medeniyetimiz mentalitet diýjek. Mentalitet, madeýan öwretimiz öwrenşen. Ikinji dönem tebigatymyzdaki hemme otlar, çöpler, hemmeten diğer otları yani köyten dağın eti bilen hakikaten köyten dağın eti kas üç göçüp ve dağın eteğindeki otlar dedi malları iyi geçip onun tüyü de üç göçüp tamamen üç göçüp. Qaran ýa-ni eti ýeňde şo malyň nirede baklanlygy wajib. Näme bile baklanlygy wajib şeýlemi? Конечно, ava. Indi ýene bir ýagdaý bar. Ýa-ni çalamışan eti ýejek bolsaň diýe bütün dünýä tejribesinde eti ilki doňdurup hemme nemelerini öldürýärler diýe. O meselesi nähili? İnşallah restoranlar katı sorup medium pražarka, medium red pražarkalar kenna. Hawa. Средняя прожарка это medium, это розовый сок. Почти 80% он готов, 20% gandel розовый сок. Это сок. Türkmençe düşünürýän Mehriban Gadyrdanlar ustad aşpez şey diýär. Etim 20 götürmi ol ganyr ötmäň diýär, gülgüne renk çykýan bolsa etim öz şireti çykýar diýär. Ol gandel, doğrumy? Ava, sok, rozový sok. Yani gan olanda koyu kızılgan çıkıyor. Gülgüne. Prozraçny bir rozový. Etin şireti. Şireti. Ava. Может белок. Ava. Şo tarava i biz eýär öwrenşen kiçilikden gow. Gaty gowurýar. Ava. Hakykatdan ham bazardan et alıp steak ýejek bolmagy Etmek gerek değil. Steak выдерживается, yarıydı 40 gün, 60 gün tam определённый enjamlarda. Ava, bilýän men şu teknologiýany. Dreş diýilýär ama şonu выдержка geçýär. Ýagny
etin içinde hemme sular bu payı bitse diye uçuyor. Etin öz mышцасы galiba. Mышца belok iyi yağı galiba. Svež eti yani söylüyorum malın etini kan yemek benim maslahat verir. Aşperlik bu sunuvat diyen men. Esas tamamı tayin olup var ya. Balya. Men size şeyle sual veresim mele. Tamam. Aşpez bolası gelen biri bize terede otur diyeli. Şol sizden maslahat soraya. Sizin şoňa berjek 3 tane maslahatyňyz näme bolardy? Emçin aşpez bolacak. Sorağın berjek başta. Ondan tam maslahat berip bilýän. Onda siz 3 tane näme sorardyňyz şondan? Näme üçin samay glawny soraw eta näme üçin adam näme isteyýär, adamyň niýetine, arzuwyna görä şol günär bolýar. Ondan bäri maslahat bir ýa-ni ýetişen şäherlerinde maslahat yetişen tam berýär. Yani eden ýalňyşlyklar ýatlaýar. Etmenlik üçin görülde bolýar. Aşpez derejesine ýeter. Tam diňe şoňa owy niýet, owy doga, owam arzuwlar bilen şonu dowam edip şol maslahat berýär. Derejelere ýetmek üçin maslahat berip gelýär. Näme şäherleri alyp dymyk balanyp bar öz ýoluny gitdikler. Näkil bolsa da hawaram tutup durýar. Maslahatlar. Kontakt saklaýaňyz. Çağırýar tam. Üç bir produksiya önlemele yerlimi ýa-da önlemi çağırýar maslahatlaşýar. Şol üçin bir şeýle çıkar. Olar jaňa diýen maslahatyny berek. Maslahaty sonra o maslahat bilen jemläp ýerine çödýär. Ýerine şodatda çödýär. Düşündüm. Indi şu gyzgala menüsü dogrymy? Her bir restoranda menüniň orny nähili? Restoranda menü şef gowrun ýüzi. Meselem gelili men balygy ýesim gelýär, tawy ýesim gelýär restorana şonu ýesi gelýär, şun gelýär. Şona biz şonu ýerine ýetirip, nawışyp urulyny şonu bermeli, taýinlamaly. Indi siz menü taýýarlanyňyzda ilkinji şertler näme bolýar? Haýsy kriteriýalar boýunça menü taýinlaýaňyz mesal üçin? Kriteriyalar birinciden önüm mevsimlerin, önüm ikinciden hemişeki müşterilerimiz, pastayan müşterilerimiz isteği müteçim ya da menüden daşarı şunu isteyen diye ken gıdıklanıp sorayan müşterilerimi de şanışalar için bir menü koyup veriyorsun. İşte bu hemişe gelenler de şöyle isteyen olur. Haýsy bir önüme, haýsy bir tagama köp islew bar bolsa, şoň esasyna tagam taýinlap, şonu menü goşýaňyz. Köplençe bağlara göre, produktanyň bağlary mevsime göre taýinlanýar. Günüň çorbasy da bolup bilýär. Meselem, plan önüm şu gün var, ertesi ýok. Şu gün alýan, şonu taýinlaýan gelen müşteride diňe şu çorbam bar, şonu iýip görüň, soň şu ertesi gün ya şu ýyl bolanak diýer ýalyp, şu önüm bağlara göre işin. Böyle köplenç. Ona günüň çorbasy diýilýän zat menüde bağlar we mevsime göre işlenýär zat Günüň ekenler. çorbasy Vatikan restoranlarda var. Vatikan restoranlarda var. O pikir şu bir çorbany iýip durman hemişeki müşteriler bir üç köşük bir tagam almak üçin, üç köşük da yemek üçin gelýärler. Şoňa görä de günüň çorbasy üç köşük bermek üçin goýulýar. Taýýarlamagan wajib bolýan hödürlemek we onu owadan edip hödürlemek has wajib gerek. Şoň üçin hem aşpez hudojnik bolmaly bolýar-da. Onda siz hudojsyny sunuwatam öwrenmeli bolýaňyz. Hudojsyny sunuwat Hudaý tarapyn birinji ölçüp berilmeli. İkinciden hem gaterwet islemeli bolmak üçin islemekden hiçem bolanan eken. Esasam çylaýak jylaýat. Yönetici tarapdan şol şekli, renki, sadlaşığı duymak, okuyman berilmelidir de adama. Hükman berilmeli. O berilmese olmaz. Hükman sır. Sır demek devlet şefin izinin kateşeyle mi? Şu steak'ta, например, sos beremedip, kendi naharlar yani sos berýäs. Sos bermeýän
sebebi şunun içinde ödüne sos var, yani kaymak var. Должно быть все просто, красиво и вкусно. Himmedat diye devlet şef. Sade olmalı, tağamlı olmalı ve güzel olmalı diye. Yapma. Baş üstüne. Sungut eteri. Sungut ustadi. Devlet Pirmanov'tan gülalek biraz kuluyu var. Tağamın adı ne dedik? Korean steak, tavuk döşünün steak. Yani steak dedik da, Hava. steak o kesiliş. Ha. Это кусок мяса. Это кусок бöğünün steak böyle var, brokoliden steak. Balıktan steak bol. Steak et değil onunla. Dini etten, Bilmeyen adım bildim şunu. dini etten. Tavuktan это определенный кусок bir öğünün kusağı. Kapustadan steak bol bile. А капуста. Yöne steak hükman ottu. Это основное блюдо, приготовлено на огне, yani гриль, белье. Запекаться в этом поле. Поле. Steak это определенный кетч. Men şu vaqtgacha steak demek, et demek turaydık börüne kerim. Ta ol devlet. Şun bir sawat adamdan biri adallı. Bismillahirrahmanirrahim. Hananna. İlki şu jagad brokoliden steak şundan iyi. İng peydali. Ölümlerin biri brokoli, steak, devlet şeften. Tavuklu steak, brokoli steak, sığır bilen. Böyle uçurun kameralar, iyi aynen mi arkayın? Anıha, yanı şefin aydışı yali, soğusu ayratin verem, yok yönü sığırın içinde soğus var deydi. Sereden kaymaklı soğus şu. Wow, seyredarcan alçıyım, o göden etti. Ona seyredaydı. Güzellik. Wow. İmanı düzürü alam değil bunu. Ne seyredin ne? Şu eti şey deyip çıkket ya. Ana. Ve aşpedin ellerine sağlık dileyaz. Sağ olun. Aslında men Türkmençiliğin desturuna in gowaryandadım ma Türkmen terbiyetinden. Nahar yende gurlemen imelliye. Yöne men tade proyekte başladım hemen nahar imel hemen gurlemeli. In kıyın yer şol. Nahari gurlemen isen gowu. Tagamını gowu diyan, lezzetini gowaryan. Doyonunu basın milyan, yöne gurla otursan nahardan doyonunu bilmersin de. Ne men yali, yöne yer oturursun. Şu desert arabski veçir ettim. Yönetem şu desert şovun iymediğiniz için, gelmediğiniz için ne ettim tade. Görüyorsunuz adamlar. Bolur aşın yalak kovu adamlar. Qaraz qıydğalar istaranına 18 noyabrda da gerek. 18 noyabrda Arap gecesi deyilen yürüytü akşam davara gurnorlu ve üç koşuk tağamlar tayarlandı. Menim hemişe görüşüyali gelmedi. Yok seyret devlet için men işledim. Tade klip dörüttük, video dörüttük, mini film dörüttük de uqla türdüm şoun montajda gelebilmedim. İnni şef diye gülalek şonu şu diserdi yiyip bilmedi deyip men üçün Arap gecesi diyen menüden desert tayinla otur hemen. Şeyle mi? Da. Bisküvit finikova. Yörüte horma bilen bisküvit pişirdik. Bisküvitin öyle hurma tamam beri. Yemin hurma var için. Düşündüm. Qaraz Arap yurtları değilse ilk bilen hurma gödün de geliyor. Arabistan değilse şoň üçün bu desertin esası düzümü, önümü hurma ve Yörüte vanilli marojna var. Vanilli marojna. Owadın. Sperva авторитет, Avregadan tanam, pulgadan yan. Hava şu yerde Bill Gates şey diye. İlk zahmetin üçün töleýärler diye. Qaraz köp zahmet çekmeli bolýanda. İkinci okuyuň üçün töleýärler diye. Sen
ukuyuplu bolup başlayan. Çekende Ahmedinden ukuyuň artýar. Üçüncü diýär, ustatlyň üçin töleýärler diýär. Seni hem ustat bolup başladın diýär. Dördüncü diýär, eň soňunda diňe kimligiň üçin töleýärler diýär. Aynen. Döwlet şefa kimligi üçin töleýän ýerlerine ýetdikmi? Mümkün. Можно ложку и десерт. Hawa suratyn görse-de müşteriler gelýänler hemmeti. Döwlet pişirýän bolsa. Devlet hava. Limon, vitamin C, imbir, immun sistemany berkidýär. Ganyň arasylaýar. Garaz, tifen peýdali. Alalaşýarmy? Alalaşa. Hayırlar, yigitler, kömekçiler hemme köp sag bolun. Şu aşxananyň gap çanaklaryny yuýan, odan gödüllemede, restoranyň içini tüpürýän, artýan, oglan gyýlan hemmesine sag bolsun aýdýan. Aýratynam ustat aşpetde. Bugünkü gepleşmede ikinci sany Cemile. Bize tamaşa edip oturanlara Hemen de tamaşa edenimiz için minnetdarlığımızı bildirýär. Bizim restoranın kapısı hemişe de açık. Näme isleýäňiz bolsa kommentarda ýazyp bilýäňiz. Isleýäňizde görä tamamlar taýinat berdiýäňiz taýinat berelim. Canymyz sag bolsun. Elmedama toýlarda diýdarlaşaly. Ana, en gowy dilek toýlarda diýdarlaşaly. Ýöne internetde de diýdarlaşaly. Teragip düşünýän niktarlaryny duşuňyzdan geçirmäň ak telpep döwlet şef bilen taýýarlanýan aşxana söwkedi diýip artanýan men şunu gepleşmeliň niktarlaryna biziň sevgili aýdymçylaryňyzy, artistlerinizi, media şahsiýetlerinizi çagyrar. İlkinji sanynda men sizi Türkmenistanda ustat aşpez bilen tanıştyrdym. Döwlet Permanow Gyzgalar restorany bilen tanıştyrdyk. Owadan görmek, duýmak, döretmek bagytdyr. We her biriňize şeýle owadan günleri ardy edýän pikirleriňizi ýazyň. Bizden uzaklaşman gepleşmeliň niktarlaryna da tamaşa edin. Elbette kommentarlaryňyza garaşýar.